çıkaryan aydımlarımın hemmesi avtory Mekan Qaqaev'da. Mekan Qaqaev. Mekan Qaqaev tarafından göredilir. Zaten Mekan Qaqaev bilen işleşen aranjörçümüz Mekan Qaqaev. Aydımdan kim işleyen? Mekan Qaqaev. Mekan Qaqaev. Mickey diýilýär internetde, Instagramda. Mickey Mickey ady bilen çykýar. After'ı Mickey. Хэнг Миккейнки. Ава. Таких артистов, как Хэнси, Mainstream One, Миккей, Элвин Грей. Это альбом Бабека Мамедрзаева, крутейший альбом автора и исполнителя хита «Принцесса». Hemmeleň diline Mekan Qaqaev. Aslynda Mekan Qaqaev kim? Gelin Mekan Qaqaev bilen ýakyndan tanışalım. Mekan Qaqaev Mary vilayatynyň Türkmenbaş şäherçesinde 1992-nji ýylyň 26-njy oktýabryna eneden bolýar. Aydym sada 2004-nji ýylda başlaýar. 2012-nji ýylda ustatlyk görkezip awtory özü bolan aydym sadary döretmekde Mekan Qaqaev ady bilen tanalyp başlaýar. Mekan Qaqaev häzirki döwrüň meşhur aydymçylarynyň ýerine ýetirýän hit bolan aydymlarynyň awtory. Seni sorap yine bilem ok sowap bol söýmegime sebep men sensiz oňmarym ýekeserem seni unutup bilmen yüregim urup bilme yine de tutup bilmesem ellerini что же это боль между нами где же та нежность между нами может виноваты в этом сами. Что же будет дальше с нами? Bürüyen beni yat yani unutma zat yani söyleyeyim sana. Ol häzirki döwrüň zihini aydymçysy. Malika Naja justos dalika Malika Я буду там Где ты меня кинула, я найду тебя по всем городам. Hemmäňize salam. Aydalynyň täze mögsüminiň ilkinji sany siziň bilen. Aydalynyň täze sanyny Aşgabat şäheriniň Garrykulyf köçesiniň 16-njy jaýyna ýerleşýän Dogtaş mebel dünýäsinde ýazga geçirýär. Biziň bu gezekki mehmanymyz zihini aydymçy, kompozitor Mekan Qaqaev. Mekan, salamu aleykum. Hoş gördük. Mekan, bugünler onun näme täzelik edýän? Täzelik, şol täze aydymdan üstüne işläp otyr. Täze aydymçylara täze aydym işläp otyr. Özüm üçin täzelik edip otyr. Esip bolsa ýetirer. Dinlerler, adamlar baka bererler. Tuğulum, esip bolsa garaşýas. Esip bolsa. Esasy haýsy aydymçylar bilen işleşýän? İşleşýän aydymçylarymyz Gayo, Sühhot Kasymfa, Firuzowa, onuň Jeren Halnazarowa, Jelil Uluberdiýew, onuň Saýit wa aýşuňa meňdeşler. Aýdymçylar kän bizde tuğulum. Şolar bilen işleşýär. Mekan seni internet ulgamyny Mickey diýip tanaýarlar. Özüňi Mickey diýip tanadypsyň. Näme sebäpden Mickey ady saýladyň? Mickey ady saýlanymyň sebäbi şu bir liboy aydymçylarda pseudonim bolmaly bir düşünje emma. Edeb lakam. Edeb lakam. Edil özüme ediniň sebäbi Mekan adym. Mekan bolanyny Mekan atdy bizde aydymçy kän. Bizde tuğulamy Mekan atdylar kän-de. Onuň iminne şol Mickey saýlanymyň sebäbi özünde bir nimem bolsun diýip, ýa-ki Hasan bir tapawutrak bolsun diýensiňde beýle aydymçylardan. Ana şoň üçin. Täze aydym saz döretmäge saňa näme alham berýär? Alham inni näme düşünürsem kän. Her aydymyň öz bir tarapdan berýän nimesi bolýar diýen mene. Her aydym bir hil bolýar. Mysal üçin käbiri näşeýlerek sözüm bar diýse, ýa özüm täze bir söz tapýana, aydymyň temasyny tapýan. Mysal üçin Jeliliň aydym diýeli ýyladay.
ýa-da söhbetiň aýdy unutup bilmez. Oňa bir söz tapylanyny şo söze görä heň düzýär. Ana şol imin şo sözüň özi alham berýär käwat. Käwat garmoniýaň nemesini heň jaşdyn bolýar. O tarapdan gelýän ýerem bolýar. Käwat sadyny taýin edip goýan, şo sady görä heň milýär sözem milýär. Onuň işleşen aydymçylygyna da bagly bolup bilýär. Alhamyň gelişi ýaňkyny isleýän barla. Onuň hersiniň öz nemesi bar. Saçyn şonu gowurýan bolsaň ýa-da şo özi priýatny adam bolsa, hasy gowlatdyr dörekdir. Şeýler ekan. Öz domorlu otursa näle bolýar? Domorlu otursa domorlu turýar diýýär. Onu nememi? Aslında şu goşga aydym döretseň has ýeňil bolýarmy? Ilki goşgy taýin bolsa. Sebäbi şo aýtýan heňni şol sözlere görä berende şol sözü duýup şo diýen zadyň şoňa görä karakter berýän eýär. Onuň ýöne heňe düzmek az kynrak bolýar. Orta mektepde okuyan döwrüň. Aydym sapagyndan bäş gelýärdiňmi? Bäş kän alýadym o. Onu şolum saňa gowy täsir eden bolmaly. Ha, şo bäşikde şu an gözünde görüntü. Başgalaňyzda aňryňyzda bagsy aydymçy sadanna barmy? Awa, kakam tarap emmesem ýanky saz bilen aydym bilen meşgul bolýar. Uman ne berýäňiz? Awa, Aydymçylar. kakam tarap bolandy. Şoňa. Şimdi kakam tarap diýip aydymda men özümem şol kakamdan öwrenim köp zady. Onuň kakam türkmen halk aydymlary aýtýar. Onuň şol mektepde mollumdy, kiçikkä şol şey aýtmaly, şeýle diýip köp zatlary şo kakam öwretdi. Kakaňa kim diýerler? Muhammed Kakaýew. Tuğulamy. Indi mekan edil şu ýerde. Aw. Bir gowurýan aydymlardan birini aýtyp berä. Gowurýan aydym baýyny aýtyp beräýin. Balya. Спи, баю, баю, спи, моя малышка, спи, таю, таю, люблю тебя я слишком. Спи, баю, баю, спи, моя любимка, спи, моя малышка, спи, баю, баю, спи, моя малышка, спи, таю, таю, люблю тебя я слишком. Спи, баю, баю, спи, моя любимка, Berekella mekan. Sağ ol. O adyň hemişe belent ýanglansyn. Minnettar. Mekan. Aydala täze bir rubrika girdik. Bu rubrikada sen gulaňa naushnik takýan. Naushnikda saňa diňe aydym eşdilýär. Men saňa sorag berýän. Men berýän soragymy sen men agzymyň artikulyasiýasyndan, hereketinden bilmeli. Jogabynym howa ýa-da ýok diýmeli. Düşündüm. Gylykly bolarmy? Gylykly bolar. Alın. Göreli. Aydym başladymy? Ýanyňda oturup giden adamyň gıybatyny edýänmi? Ýok. Sen ýalançymy? Ýok. Boş şiş gördüňmi? Aw. Aydymçylar aydyma ses ýazanlaryna nerwin oýnaýarlarmy? Aw. Dom dywany görýärdiňmi? Ýok. Eşitýärmi meni? Ýok. Öýden ahar sen düşürýärmi? Aw. Qaradonda öýüň hemmisini sen edýäň-da. Ýok. Şo sora berdiňmi ýa-ni? Kän sora berdim. Aydaly. Ene öňde 5 ýaşly özüň mekanjyk dur diýeli. Şol mekanjyga näme diýerdiň? Mekanjyga şey diýip bilenlerdim. Mekanjyk mert bol, korkma, hereket et. Kara diýerdim. Ya öňkü bolan ýalňyşlyklam düzelt gaýdar ýaly. Aha. Şey diýerdim. Mekan öň aýdym aýdýadyň. Aw. Soň aralykda
bir näçe ýyl aýdymyň taşladyň. Aa. Soň ýene de başladyň. Indi şu aralykdaky bir näçe ýyl näme sebäpden aýdym karýeraň taşladyň? Onun taşlamamın sebäbi şol öz işleýän sağlam boldy daray. Indi şol saat işlemde özümü işlesem şeýle düşünjäm hatda aslında özümü işlemek düşünjede näme işläp başladım. Onun on bilen tanışýas şeýdip dost tapylýar, ýene bolýar, iş edip çolar bilen işleşip başlaýar. Onun olara da aýdym işläp başlaýan, onun şoň dowamlygyny özüme işlesem köp zatlar men şolara ýetişemokdym. İşläp ýetişemokdym. Şol sebäpden taşladyň. Men özüme işlän ýagdaýymda şolara kän wagtym bolmajagyny bilýärdim. Sebäbi aýdym işlän wagtyň ýygyny üzmän işlemeligini bilýän. Olara diýäniň kimler? Olar diýänim şol işleşýän oglanam ýa-ni agwaq geçdi. Aýdymsylar. Şol hemmesine de indi olara diýsem ýa-ni agdanamyň hemmesine başda işleş başlanan oglanam bar. Esas kimler? Gaýa we Söhbet we onuň esasyny bir şolar bilen başladyk da. Umuman onu şolar üçin sen aralykda öz aýdymy edil olar üçin diýsem olanma ýöne hemen bir sağlym üçin kämilleşmek üçin işlemde konkretni ýüregim berip şoňa işläýin. Össün şu tarapdan azıcık demem, össün fantaziyam, össün yine sinip, dine azıcık şoňa wagtym bildirdim, köp wagtym şoňa bildirdim. O bolon soň bir azıcık bildirip başlandan soň onuň başlaýan ýene düşünjäge geldim, özüm. Inem başlap durşum da. Aýdym. Ir bilen turamsaň özüme gelip bilen makta. Ulgada. Sporda işe almalyň. Kama da vara. Akama? Hormatly tamaşaçylar, aýdala ýene de bir täze rubrika girizdik. Bu rubrikada men mehmana sorag berýän. Soragym montajda çalışýar. Şeýdibem aralykda sizi alajygym bolsa ýylgyrtmak üçin gülkü döredýäs. Saz ýazmaga haçan başladyň? Ay bir 3-4 gün bundan oldu. Men bilen haçan tanışdyň? Yani Aýdaly, özüňi taryp etmeli bolsa näme diýerdiň? Aýdyş ogudun. Özüm ýanky simpatiýny adam. Ütköşük sesi wa özüne seretýär. Wapşym düşünýärsiňizler? Aýdaly, restorana, kafe baranda afçant çağırıp näme zat edýän? Kaşa, çorba, tübüjük, borç, kompot. Şu wagt haýsy aýdymçylar bilen işleşýän? Chris Brown, Ondan, Adele, ondan. Enrique var. Öýden ahar bişireňde näle eşikde bişirýän? Kostümlüce, galstuklu, ýalpylap duranja kuşlar. Klassический giyim. Aýdaly, sen bir eşik dukan açdyň. Şoňa prodavets edip, satyjy edip kimi iş alardyň? Gayo var, Sayit var, Söhbet Kasim var, Jelil var. Sen pikiriňçe olar şol käri oňararmy? Awo. Aýdaly, sen mega zvezda,
Ja. Ulluqan ýylla diýeli. Sen Aşgabatda Ulluqan bir konserdiň bar. Solny konsert. Hemmelerem saňa garaşýarlar. Sen hem saç diýip, giyim diýip eglenipsiňde bir sagat wagtyň bar. Maşynly howlup barýan, ýolda da maşynyň bozulýar döwülýär. Şo ýagdaýda näme etsek? Yetişek bolup barýarmadym. Aw. Bir sagatdan wagtyň bar. Hemmelerem Mikey diýip ýam gyýgyrşyp oturýarlar. Adamlar hem garaşyp otur. Garaşyp otur arasynda özüni ýitirýänler hem monitorda klibin gidip durşýar. Maşynyň döwülse maşyndan düşüp başga bir taksiýa minip gidersiň ýa bir yetişek bolup. Taksam geçen ok. Ya taksi Edir şo köçeden iýminde şowun ýok. Ba. Onu näme awtobusy geçen okmy? Awtobus geçe. 50 metr ýöreseň Ha, geçe. durulgy bar o. Jemgyçilik pul olur bar. Bolsam onu 10 adam garaşyp, 10 adam garaşdyryp ol gater we utaýda jogapkärçilik. Gater we öňde durda bilýän. Onu ýa awtobus bolsun, näme bolsun, ýa-ni ýetişmeli bolýar bu. Ýa-ni awtobusam giderdim. Onda sen nesip bolsa mega zvezda bolan ýagdaýynda da jemgyçilik uluglaryna awtobuslara inerdiň şeýle. Berekenlämekan. Bir wagtda döreýän söýge ananýanmy? Bir wagtda döreýän söýge ananýan. Söýgümi ýa-da karýera? Söýgü. Näme üçin? Her bir etýän adam söýüp etmese bolanok. Şoň üçin söýgüni saýlap alýan. Arkaňdan gıýbatyň edýänlere näil garaýan? Arkamdan gıýbat etýän adamlara olar kim gıýbat etýän bolsa, onu şol adam men getmetýän adamyň özü menden pes bolmaly. Menden pes duýan bolmaly özüni. Şo sebäpli men getmetýändir. Olaňam käbiriniň sesleri tanış bolsa? Sesler tanış bolsa, seslerini ýadar diýip. Mekan? Aydala gelip beren gyzykly gurrunlygyň üçin sag bolsun aýdýan. Mundan meýlägem ul üstünlikler arzu edýän. Nesip bolsa täze fitlere garaşýas. Üstünlik kemraň bolsun. Sag bolun. Sag bolsun. Köp sag bol. Mehriban tomoşaçylar, Aydalynyň innik sanna çenni hoş wagtyňyz. Şadiýan aşlaýlýarmy? Burada. Hepsi. Ha, repetisiyon ya. Aynen. Aýtjaýdym pikirlerini bir diýip. Bir ul ýerde konserdiň bar. Özüm solo solo wallahi. Sebäpden bolany seret söýgü bilen bagly bolýan kady. Her bir etýän badyň. Onuň daja bir bakışda döreýän söýgü ananýan sebäbi. Bura bir musikda ne bilen. Sen ýalançymy? O bilýändir diýip diýär. Aydymçylar aydyma ses ýazanlaryna nerwin oýnaýarlarmy? Studiýada urşulýar diýip. Meselem, kamada var ha, sualım Enrique Iglesias tarif edipler. Kakoy on? Aýdyş oğudun, simpatişli adam. Yankı, üç köşük sesi var, özüne seretke. Vap şimdi düşünüyorsun lan. Başka soru olamam diýip diýär. Täden edelim hemme zady. Yo, aýdy ber. O bir hil ola. Täden.